Mümkün başlyk? Kim bilir? Neme başlyk? Men ýakyn dostum kynlygyna düşüpdir bolýan. Kömege daýyn edim. Özüniň başaraýjak işine ýerleşdirdim. Dostum. Yardım ver. Bolýan? Bolýabys. Gidibereýinmi? Geliştirdik, bulalım günleri geliştirdik. Bu yokluğdan geliştirdik. Bak. Oğlanlar, iş vaatı kurtaranlar yapıştırayın. Kaka, benim ayağım ağrıyor. Ayağına tutuyor. Kaka, Azıcık gayracak. benim ayağım ağrıyor. Ey Allah. Sağ olun. Aha, kayıt barýanmy? Hava. Sağ olun. Saman var. Ama ağır tarifler bölümü. Hamla bu yok bölümü. Etnem Et bölümü. et bölümü ma o. Et bölümü var. Onun kanjiser bölümünü gördün ha? Kanjiser bölümü. Anırda kafeye dalyanıyor. Mekan. Ah. Nur yağdı. Arman. Sen şol işleri veredi ver bolýarmy? Mekandan mena kaydı ver. İş vaktim bollu. Bolýan nur yağdı. Näce öwrenşýärmi? Hava da şükür gowy. 2 ay öwrenşerse wagtym boldy. Hava gowy. Bolýa, ertir ona netip bolsa, Görüşür ne dip bolsa. Taydan bir yer ýazak da dalayın. Bolya. Bar mekan hava. Enes. Baryan. Oğlum gelin mi saman? Hoş kurutaya gel. Nähärwän fan howadan? Rahmet etmeler şimdi dedim. Ona hemen rahmeti. Pangarak bolajam urwana. Baran saýdas demden. Ededim. Dedim gelin mi saman? Ededim. Gelin mi dedim samanca. Fan howadan. Neme soğudalın dedim. Hani biljek bolany? Neme kağıdan? Turpary. Vay men gower yaşkaladım. Sağ ol dedim. Köp sağ ol. Minin sen bugün gower yana harmışır qaytma. Söyleme. Hawa. Sana döneyim. Senin tamamını söyletse. Tiran metan harbyp bere. Peyvani! Açılır mı o peyvani? Gelin mi saman işten? Bir sos edip gördüler. Öyleri bort edip gördüm. Var var gelin mi samanca? Ha ola. Ha yine bir soğuk sıra getirdim ben. Ay, ha ola Dedik dedim. bara. Sen gowy yani ne tutlanı? Sana bu gelişedi yani. Ha, ben gorkada oturan abi. Dedim sağ ol Tanrı alkasın. Ovadan eken. Benim işlem bolýan çık baryan. Ha işlem bolýan, sana çay demlep bereýin. Bolýan. Geç.
Wah, men göwnüm tapjak bolup özüne kowşumalynandyr. Ýogsa maňa alyp beren sowgatyny 10 sany kowuş düşýär. Men näme üçin etmeliler? Edidim. Gelýän mene marketden bir zat alyp gaýdaýyn. Bolýa. Tamam, tamam. Benim geldim. Geldin mi? Ha. Ne yapıyorsun? Menen tarif. Pulvar olup yok diyen dostum var. Bolya dostcan, bolya var sağ ol. Gelsen. Selamun aleyküm. Olmam. Gelsen. Selam. Olmam. İşyam tamam. Oğlan gelsen de pulun var mı? Besmatçığım ağam lan. Ömür şeyle adam koyaydı. Anan ho ağam. Şey diyen o. Anan ho ağam men siz ağlap näme jüýüm zatçyny var besmanat. Ana asman aşağı diýer, arasy men tutdum. Bir mat ne gal ya ne düşýär o. Yo, nanay besmatçığım mı? İkinci gün. Keremcan qoğumcu gel. Alimcan goňmy? Army? Goňmy. Tuğla sen ne yapıyorsun? Besmanym bar alim. O şey, neyden o? Anan ho Alimcan ýol kry, besmanym ma ýol plus. Yok lan onun da şey diýen ýer gedek ne? Besmanym ma anan Alimcan. Dara o ýetler gede. Doğulýa o şey. Ýol plus besmanym ma diýen aýda. Üçüncü gün. Öğrendim biliyorum. Aha, arman oglanlar. Ogle. Ha? Anan besmandım mı? Ananın ha besmandım mı? Öýdürüm hiç maňa aýtma. Besmandım mı? Anan Anlarla da adet turundu lan. Be. Besmanda ýok mekana. Besden kene mekana o. Dasar yurtta ýaşaýakan kelläňe gelýän pikirler. Ya dedim, öz yurtuma gidesim gelýär. Yok, uýa gidip bolmaz. Hereket etmeli, işlemeli, pul kazanmaly. Uýagdaýsam her kim fullah başarmadı diýer. Men daşar ýurdu üstünlükli bolmana geldim. Intek bolamok конечно. Ýöne intek diýen, näçe wagt ber dilini öwrenýän. Bir gram öwrenmedim integim. O näme diýär, bu näme diýär, men näme diýän. Oo, kulağıma eşitildimi? Türkmençe gürleýärler. Radnoylarım sizden berde mi? Yo geçip giden tipo menem mesni. Blin dişim ağrıya. Yok berde olmazçı da. Berfi kımmat. Türkmenistan'a varayın stomatologa, nevropatologa, ginekologa giderin. Na всякий случай tarologa da. Türkmenistan'da номер 1 blogger. Häzir aýdýan. Gelin birinci Kazakstan'dan başlaýyn. Kazakstan'da номер 1 TikToker Alina Kim. 53 milyon подписчиги var. Türkiýede en güýçli TikToker Çezayen Burak. Onun 75 milyon подписчиги var. Filippiniň en güýçli TikTokeri Bella Porch. Onun 94 milyon подписчиги var. Kırgızstanlı en известный TikToker Argen B. Onun 24 milyon подписчиги var. Amerikanyň en güýçli TikTokerşasy Charlie D'Amelio. Onun 150 milyon подписчиги var. Belarusiýanyň en ady belli TikTokeri Vlad A4. Onun 12 milyon подписчиги var TikTok'ta. Özbekistanyň номер 1 TikTokerşasy Litos. Onun 6 milyon подписчиги var. Yaponiýanyň en ady belli TikTokeri Junior Go. Onun 44 milyon подписчиги var. Rossiýanyň en ady belli TikTokerşasy Valia Karnaval. Onun 28 milyon подписчиги var. İtaliyanyň izwesni TikTokeri Habi Lame. Onun 162 milyon подписчиги var. Tajikistanyň ady belli TikTokeri Dina Saýewa. Onun 25 milyon подписчиги var. Dostlar, kim bilýär Türkmenistanyň номер 1 TikToker kim we onun näçe подписчиги var? Kommentariýada belläň. Tu
öleme. 24 sagatlap galman yatyp bilýäňi. Iň bolmana bir daşaryk çykdy aýlana. Donk galýaňa häzir. Ganyň bir aýlansyna. Bağlam üstüne açık olsun. Türkmen diline öğreteceğiz bağlamı. Üstüne açık olsun biliyor musun ne böyle? Ne что такое üstüne açık olsun? Приятного аппетита. Ne mi yiyen? Мюсли. Я стесняюсь.